Ejemjan. Käbäm, agşam seni düýşümde gördüm. Gündizler bolansoň bar pikirim derdim. Gözsüz galan käbäm, sen meniň merdim. Ömrüň uzak bolsun, janym ejemjan. Agşamky düýşümi gowa ýorýaryn. Käwagtlar şeýle düýşler görýärin. Aladam etýärsiň, muny bilýärin. Dünýä dursun, sen dur, käbäm ejem jan. Ýalançy-da sensiň, baýlygym barym, Iň gymmatly zadym, namysym arym. Jandan ezizlänim, ýüzümde nurum, Başymyň altyndan täji ejem jan. Aýlasam dünýäni arkama alyp, Süýrensem-de eliň aýagyň bolup, Saňa berseler-de gözlerim ýolup, Şonda-da ödemen bahaň ejem jan. Törüňde otursaň şol maňa ýeter, Eşdäýsem sesiňi bar derdim ýiter. Ogluň Weýis ýazdy bu goşgym biter, Şanyňa müň dessan azdyr ejem jan. Awtory, Weýis Kömekow. Okan, Toýçy Hekimow.